Mehribanlar, itlikler boyunca Kerim Halipa'n şu goşgusyny ýerine ýetirmekçi, elbetde başardygyndan Kerim agaň ödeheňine kommentariýalaryňda garaşýan. Bagtlylyk hakynda. İşiniň spekuliant goňşusyna ýadan açykaty. Diýdiň sen işçiler näde oň ýakka alýanca söjagys aýlygy bilen. Emma weli işiň güllük baýlygyn deňäp bilmen ýyllyk baýlagyň bilen. Seniň pullanmasa bilýän zadyň ýok. Pikiriň, zikiriň pul, ýene pul. Bolmasa da bizde qul diýen zat sen qul, haram puluň öňündäki qul. Agaň soňky demde harkyllap ýatyr, sen onuň ýerinden gitmäge derek. Şunky gadanan puluňy sanap ekstra bilen urýasyň berek. Sarqaw dem sanaya, sen pul sanaya. Men bolsa gadany gapgaryp bitde, bu hem gitmedik jüýje çorwasyn seniň dertli agaň ýerine ýetýän. Sen bolsa şamahal sanan puluňy desselep daňýadyň müňden. Emma weli meniň kisem müňsizem bolsa şamahal müňese batdylym senden. Owadas tanysyň ýogaly bir gün. Duran ýerden algady ulil. Sen bolsa sarqaw men işlimen diýip tapanyň ödüňe müňdörli delil. Men bolsa şamahal egnim tawatly dostuňy göterip barýadym öňden. Şamahal kevdem hasratlam bolsa müňese baýdym hem bagtylym senden.